Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynysy döwründe milli liderimiz, gahrman arkadaşymyzyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman firdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyny alınıp barylýan beýik başlangyçlar üstünlikleri başlanýar. Munun ýene-de bir aýdyň misallarynyň biri Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşydyr. Dünýäde uly seslenme döredin we asyryň taslamasy adyny eýe bolan bu gurulşyk taslamasynyň işleri bugün baý depginler bilen alyp barylýar. Arka dağın ak ýoly bilen Ferhadawat Hırat gaz geçirjisinde durmuşa geçirilýän gurulşyk işleriniň depginini hassa güýçlendirmek maksady bilen gurulşyk işlerini zerur bolan döwrewap texnikalaryň üstü ýetirilýär. Ýakynda hormatly prezidentimiziň gollaw himayetlери bilen alınıp berilen Hytaý Halk Respublikasynyň ady belli Zumlion Heavy Industry Science and Technology kompaniýasynyň buldozerleri, ekskavatorlary, yük yüklöjüleri, avtokranlary, şeýlehem Shantui Construction Machinery adly Hytaý kompaniýasynyň turbolary ýerleşdirmek üçin niýetlenen turbo goýjulary, Shine Dongfeng Motor Industry Import and Export Hytaý kompaniýasynyň geçijiligi we yük götürjüligi ýokary bolan yük götürjü Dongfeng awtogolary, Shine Sinatrak Import and Export Limited Hytaý kompaniýasynyň ýokary götürjülik okuyuply çekici we süýçürlik bilinýän platformaly trallerleri, Sany International Development Limited Hytaý kompaniýasynyň avtograderleri bu ýyry halkara taslamanyň işiniň ilerlemegine eňen uly täsirini ýitirýär. Bu kuwwatly texnikalaryň aýratynlygy gyspasyny olaryň motorunyň ýeňil işlemegi üçin gyzdyrjylarynyň sürücü kabineti üçün ýyladyjy peşleriniň we şowadyjylaryň bolmagynydyr. Tolanly we agyr howwada we dağ şertlerini işlemeklige niýetlenen bu döwrewap texnikalaryň 30 gradus sowuklygy we 55 gradus gazgynlyk aralykda işlemeklige mümkinçiligi bar. Şular bilen birlikde gurulşyk işlerini gurulşykçylaryň gatnaw üçin niýetlenen rahatlygy we geçijilik okuyunyň artykmaslyklary bilen tapawutlanýan Shine Dongfeng Motor Industry Import and Export Hytaý kompaniýasynyň awtobuslary alındy. Belent mertebeli milli liderimiň bu taslamalar täze energetika, ulaw, senagat, texnologik geçelgeleri döretmek arkaly Merkezi we Güni Orta Aziýa sebetlerini birleşdirmäge gönükdirilendir. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi ören möhüm taslamalaryň biridir. Bu taslamanyň maksady häzirki döwürde jemi 1 milliard 750 milyon ilaty bolan ýurtlary tebii gaz bilen öpsün etmekdir diýen sözleri bu ýyry taslamalaryň ägit uly ähmiýetini bütün aýdynlygy bilen aýan edýär. Gahrman arkadaşymyzyň bu arkadaşly gahrman firdarymyzyň ýardymlaryny her pursat duýup zähmet çekýän Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşykçylarynyň hemde newit we gaz pudowynyň işgärleriniň ýürek boýsançlary egzilmezler. Ýurdumyzyň newit gaz toplamynyň işini döwrewap derejede diversifikasiýa ýollary bilen öňe ilerletmekde. Tagallalaryny gaýgyrmaýan milli liderimiz, gahrman arkadaşymyzyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman firdarymyzyň janlary sag, umumy adamzat bähitli başlangyçlary ruwaşlyklara beslensin.